Türkmenistanyň orta mekdeplerinde we ýokary okuw jaýlarynda okuwçylara we taliplara agyz bekläp oraza tutmak gadagyny edilýär. Bilim resmileri munyň sebäbini agyz bekleýän ýaşlaryň ysgyndan düşüp huşuny ýitirýändigi bilen düşündirýärler. Ýaşlaryň ençemesi özleriniň dini däpleri berjaý etmek azatlyklarynyň çäklendirilýändigini aýdýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 19 martda Sebitden maglumat berdi. Şu günler welaýatyň orta we hünär mekdepleriniň, ýokary okuw jaýlarynyň kapylarynyň öňüne ýörüýte nowatçylar goýuldy. Bu nowatçylaryň elini suw alyp, olar her okuwça we talibe suw içirip, olary okuw binasyna salýarlar. Dip ýagdaýlardan habarly yerli ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. Azatlykda bu gadaňçylyň haýsy welaýatda güýje girdilendigi barada anyk maglumat bolsa-da, howpsuzlyk aladalar sebäpli muny köpçülige ýetirmekden saklanýar. Yerli bilim resmileri tarapyndan şu hepdäniň başynda duýdansyz güýje girdilen bu çäreler orada tutan köp okuwçynyň we talibiň mejburi ýagdaýda ýer bilen agyzlaryny açmagyna sebäp boldy. Mekdepleriň we ýokary okuw jaýlarynyň ýolbaşçylary agyz bekleýän ýaşlaryň ysgyndan düşýändigini we huşuny ýitirýändigini aýdyp, olary orada tutmagyň gadagandygyny aýdýarlar diýip yerli ýaşaýjy gurrun berdi. Remezan aýynyň dowamynda ýagny 30 günläp agyz beklemek bu musulmanlaryň ýer säherden gün ýaşaýança iýmit iýmekden we suw içmekden bilkaslaýyn saklanýan wagtydyr. Bu dini däp islam dininiň esasy şertleriniň biri hasaplanýar. Ýaşlaryň ençemesi agzyny wagtyndan ozal bilip açmagyň günah hasaplanýandygyny belläp, özleriniň dini däpleri berjaý etmek azatlyklarynyň çäklendirilýändigini aýdýar. Geçen ýyllarda Ramazan has yssaýlara gabat geleni hem agyz beklenşige beýle päsgelçilik bolmany, indi näme sebäpli beýle çäreleriň geçirilýändigi belli däl. Dip yerli ýokary okuw jaýynyň talibi anonim şertde gurrun berdi. Habarçymyz bu gadaňçylyň dini has içgin öwrenýän raýatlary gynandyrýandygyny hem aýtdy. Azatlyk bu gadaňçylyk we onuň sebäpleri barada welaýat häkimliginden we bilim bölüminden tesvir alyp bilmedi. Şeýle-de redaksiýa agyz bekläp oraza tutýan okuwçylaryň we taliplaryň arasynda ysgyndan düşüp huşuny ýitirenleriň bolandygyny ýa bolmandygyny hem häzirlikçe anyklap bilmedi. Ýöne bu maglumat ýurtda şu Ramazan aýynda agyz bekleýän we meçhitlere barýan adamlaryň sanynyň geçen ýyllar bilen deňeşdirilende göz görteli köpelendiği baradaky habarlaryň ýa-da gabat geldi.